Türkmenistanyny Tomsun iň jogdary günler dowam edýär. Emma ykdysady kynçylyklar, awada milli diýinçal stolo gurulanyny bu ýerdäki we beýlek kenarlardaky müňlerçe daçy jaýynyň ýykylmagy netijesinde ýöneky adamlaryň deňiz boýuna diýinç almak mümkinçilikler barha adalýar diýip ýerli seçmeler habar berýär. Awada syýahatçylyk stolo gurulmadan öň ol ýeriň golaýyny 13.000 töweregi daçy jaý bardy. Ol jaýlar yerli ilat üçin, beýlek regionlardan gelip kirene ýaşaýan adamlar üçin ardan we amatly mümkinçilikler öredýärdi. Emma bu jaýlar ýykyldy diýip Balkan vilayatyny beletdiňçi Amanbat Bugaýew Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Diýinçalyşyň öňünde duran iň esasy bökdönüşlik durmuşyň aşa gymmatlamagy adamlarda puluň bolmalygy bilen bagly. Aýdaly 2 ýyl odal awada baryp şol ýerdäki jaýlarda bir hepde 10 gün diýinçalan puluňa inni çelekenine garşyda. Helesse ýabany ýagny öz başyna hiç bir şertsiz ýagdaýda hem diýinçal bolmaýar diýip adyny aýdylmalygyny soran ikinji türkmenistanlyk hem bu kynçylyklar tasdik etdi. Onun sözlerine göre pulu var adamlar onunki olup Türkmenbaş şäherine bir jaý kireýini alyp günnüzlerine deňde gatnap diýinç alyp bilýärler. Emma pul keýigiň şakyna çykdy. Şol wagtda çeşmeler awadaky jaýlaryň boş däldigini ol ýerde esatan gruply adamlaryň diýinç alýanlygyny habar berýärler. Awadaanyň 500 metr çemesi uzaklygyna ýerleşen Katteş pasiýolog odal diýinç alýanlar üçin goşmasy mümkinçilikler öredýärdi. Bu ýerde garaşsyzlygyň başynda 300 töwerek hojalygy ýaşaýyş jaýlaryny gurmak üçin ýer berildi we öz boluşly şäherçe emele geldi diýip Aşgabatly Amanbat Bugaýew aýtdy. Emma bu şäherçäniň katteşlerinden häzirdiňe 3-4 jaý taklanyp galany ýykyldy diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Şeýle-de ýazdy Krasnovolskoýnyň Türkmenbaşynyň mikroraýon etrapçasynda awadadan 2 kilometr çemesi Demirgazykda ýerleşen kwartira jaýlaryny hem diýinç almak mümkinçiliginiň azalanlygyny belledi. Bu ýerde 5-6 min adama niýetlenen kwartira jaýlary bolup, odal adamlar ol jaýlar kireýini alýardy we şol ýerden piýada deňde gatnaýardy. Bu ýerdäki mümkinçilikleriň azalmagynyň bir sebäbi ol ýerdäki jaýlaryň ilatynyň inni ogul gyzyny öýlendirip durmuşa çykaryp biraz köpelmek öz jaýlaryna sygmazlygy bilen bagly. Emma muňa garamazdan şäheriň kenar etrawyna soňky 20 ýylda ýaşaýyş jaý fonduna niýetlenen 1 kvadrat metr hem jaý gurulanok. Eger şu ýagdaýda da adamlar bu ýerden kireýine jaý tapsa, ol jaýa kesilýän narhy tölemege adamlarda pul ýok diýip Bugaýew gurrun berdi. Hadar deňdinde ýöneky adamlaryň esasy ýykyn edýän kenarlarynyň ýene biri pritsallylýan ýer bolup, bu ýer Esenul etrawyna degişli we deňdiň iň arasda suwly ýer diýip bilinýär. Soňky ýyllarda bu ýerde newitçileriň käýerine daçy jaýlaryny salmak üçin ýer berdiler. Netijede bu ýerde 100-e ýakyn jaý peýda boldy. Emma bu ýere newitdagdan barmak üçin 200 kilometr çemes ýol geçmeli we bu aralyga diňe taksy gatnawy bar. Pırçarlı elektrik energiýasy bar, emma başga şertleri ýok. Bir gyrada adamlar suwa düşýär, beýlek gyrada bolsa çöpe çalama duglanyp, haja diýişlerini bitirýär diýip ýakynyna bir ýerde bolan Aşgabatly ýaşaýjy Azatlyga gurrun berdi. Adamlara daçy ýerleriniň paýlanyp berilen ýene bir ýer bolsa, heles diýilýän ýer. Bu newitdagy bolay, Hazaryň ýakasy. Bu ýerde başda newitçilere diýilip 400-500 daçy ýeri berildi. Soň ýene yer alanlar boldy we 1000-e ýakyn daçy jaý emele geldi. Emma awada milli diýinçal stolo gurulyp başlanandan soň helesdäki jaýlar hem ýykan imran etdiler diýip ýerli çeşme gurrun berdi. Awadadan 30 kilometr çemes daşlykda ýerleşýän garşyda hem adamlara berilen daçy ýerler beýkanyň murlun daçylar esasynda gowy diýinçalyş mümkinçiligi döredi. Emma awada gurulyp başlanyny olar hem doly ýykyldy. Häzir bu ýerde 50 ýakyn otow bolan 2 san diýinçalyş jaý bar. Emma olaryň hem elektrik toguny kesipdirler diýip Amanbat Bugaýew Azatlyk radiosyna aýtdy. Ýöneky adamlaryň esas diýinçalýan ýene bir ýeri bolsa, suwy, howasy hapada bolsa çelekenni. Emma durmuşyň aşa gymmatlamagy bu ýere gelýänler hem ören aralty diýip ýerli seçmeler habar berýär. Türkmenistanyň iň mudyň serhedi Kaspik, Hazar deňzi bilen bolup, ol 1800 kilometre golay aralyk tutýar.